Oğul Sapar Muradowanyň tutsak edilenine 15 ýyl boldy. Jurnalistiň ölümi aradak soraglary gün tertibinden aýrylmaýar. Üç şaganyň ejesi Türkmenistanyň düýü Bolgariýada ýerleşýän Helsinki fondunyň aktivisti we Azatlyk radiosynyň habarçysy 58 ýaşly Oğul Sapar Muradowanyň türkmen häkimetleri tarapyndan galyplaşdyrylan aýplamalary esasynda tutsak edilen gününe 15 ýyl boldy. Ol Azatlyk bilen hyzmatdaşlygy tutsak edilmezinden 3 ay ýolar başlapdy we ilki ýazmaça maglumatlary iýeren bolsa, soňra ýurtdaky ýagdaýlar barada öz sesi bilen hem habar beripdi. Yapık kapılaryň arkasynda 2 sagat dowam eden suut dinlenşiginden soň 6 ýyl türme tutsaglygyna höküm edilen aktivistiň gynamalaryň ýyllary mesemälim görünüp duran jesedi şol ýylyň 14 sentýabryna Günwatar diplomatlarynyň uğratmagyna baran garyndaşlaryna berildi. Halkara hukuk toporlarynyň şol sanyny Birleşen Milletler Guramasynyň Adam Hukuklar Komitetiniň çağırışlaryna garamazdan Oğul Sapar Muradowa Türkmenistanyň ýakyn taryhyny paçgaly ölümi açyk we adalatly derňelmedik ikinji açyk göreşçi denan bolmagyna galýar. Oğul Sapar Muradowa öz pikirdeşleri Dogony Sapardurdy Hajiýew we jurnalist Anna Gurban Amangalyjew bilen bilelikde saklandy we ilki içalçylykda. Soňra bolsa bir kanun ok ýarag saklamakda aýplandy. Hajiýew bilen Amangalyjew 7 ýyl tutsaglyga höküm edildi we bu möhletlerini dol tamamlap azatlyga çykdy. Azatlygyň şol günler alan maglumatlaryna görä, tutsak edilenden bir gün soň Muradowanyň 3 sagat hem içeri işler ministrligine 2 hepde çemesi izolýasiýada aýyp bildirilmezden saklandy. Fransiýanyň Galaxy Press kompaniýasynyň Türkmenistan barada taýýarlanan dokumental filmi Welcome to Niyazland filminiň efire berilmegi bilen aktivistlere bildirilen aýplamalaryň duruşuny toslamadygy. Türkmen häkimetleriniň içaliýa duşman edip görkezjek bolan raýatlarynyň bar günäsiniň raýat aktivligi bolanlygy. Olaryň hiç bir kanuny bolmanlygy we fransuz jurnalistlerine ýurtda bolýan günnelik ýagdaýlar barada film taýýarlamagy kömek edenligi belli boldy. Adam hukuklaryny goraýan Human Rights Watch guramasynyň yerli çeşmelere salgylanyp beren maglumatlaryna görä, Muradowanyň ogly berdi ejesiniň türmede ýogalanlygyny, diňonyň jesedini ýygnamak üçin morga çagyranlaryny bilip galýar. Häkimetler onu ejesiniň jesedini görkezmekden ýüze gurýarlar we artykmaç sora bermezligini talap edýärler. Muradowanyň çağalary Günwatar diplomatlary bilen morga barandan soň merhumyň jesedi maşgalasyna berildi we garyndaşlary jurnalistiň bedenini görnetýän gynagy ýyzlarynyň, gök tegmilleriň kellesinde uly ýaranyň bardygyny aýtdylar diýip Birleşen Ştatlaryň global media agentligi türkmen häkimetleriniň jeset barlygyny geçirmek, merhumyň ölüminiň sebäbini we gününi anyklamak baradaky maşgala talaplaryndan hem ýüze guranlygyny habar berdi. Netijede hökümetiň Muradowanyň jesedini geçiren barlygynyň netijesi hiç wagt aýan edilmedi. Maşgalasyna hem berilmedi. Serhesli reportörler Guramasynyň maglumatyna görä, Muradowanyň jesedi berilenden adından 4 gün öň gynalmakdan ýogalanlygyny görkezýän alamatlar bar. BMG'nyň Adam Hukuklar Komiteti bu wakadan 12 ýyl soň 2018 ýylyň awgustynda adam hukuklaryny goraýjy aktivistiň tutsak edilen we siýasy sebäpli aýplamalar esasynda suud edilen, tutsaklykda aradan çykan Oğul Sapar Muradowanyň gynalmagyny we türmede ýogalmagyny Türkmen hökümetiniň jogapkar bolanlygyny aýtdy. Aktivistiň ölümünden 12 ýyl soň dünýäniň iň awraýly adam hukuklary guramasynyň gelen karary ahyry adalatyň dawaralanmagyny, üç şaganyň enesiniň ýurtdaky hukuk godulmalary barada açyk gurrun etmäge gaýrat tapan denanyň biwagt we paçgaly ölümine sebäp bolan adamlaryň belli edilmegini, jogapkarçylyga çekilmegini umyt döretdi.
Oğul Sapar Muradowanyň elkenç gynalmagyna we ölümüne türkmen hökümetiniň jogapkärligi ahyryny awraýly urama tarapyndan boyun alyndy diýip adam hukuklaryny goraýan Human Rights Watch guramasynyň Ýewropa we Merkez Aziýa bölüminiň başlygynyň ornatary Rachel Denver bu karary gutlap aýtdy. Emma onuň inni hökümet jurnalistiň ölümüne sebäp bolanlaryň ählisini anyklamaly we merhumyň maşgalasynyň öňünde hasap bermeli diýen sözleri adalatlylygyň dikeldilmeginiň hiç wagt giç bolmajakdygy baradaky maslahat geňeşi türkmen hökümetiniň başda eýilen pozisiýasyny birjekde üýtgetmedi. Türkmen hökümeti Açyk Jemgyýet Adalat inisiatiwasy guramasynyň maglumatyna görä, bu iş boýunça derňe barada hiç hili maglumat bermeden Muradowanyň ölüminiň derňelendigini aýtdy we onuň öz janyny kast edenligini öňe sürdi. Merhumyň jesedini gören adamlar onuň tenine galan ýary, maňlaýyndaky uly kesik, boýnundaky gara tegmil, bir elindäki 3 ýara, çiýişler we gan öýen ýerleri barada gurrun berdiler we türkmen türmelerine giň ýaýranlyk aýdylýan gynaw praktikasy inni jurnalistler we hukuk goraýjylar üçin asla täzelik däl. Türkmen türmelerine ulanylýan gynaw tejribelerini gowy bilýän adamlaryň şol sanyna hukuk goraýjy Täjegül Begmedowanyň tasdiklamagyna görä, aktivistin gynalmagy, özüne garşy görkezme bermegi, üstüne yüklenen günäleri video kameranyň öňünde boyun almagy, prezidentden günäsini geçmegin soramak bary dedilen talaplar bilen bagly bolup biler. Şol ýyllaryň tejribesinden we şu wagta çenli dogam etdirilýän telewiziýa togalarynyň belli bolşuna görä Türkmenistanyny ol ýa-da beýleki jenaýatda aýplanan adamlardan, hususan hökümet tanqyçylarynyň we siýasy ustalardan özlerine garşy görkezme bermek, ýöňkelýän günäleri gurrunsyz boyun almak we ak yürekden toba etmek talap edilýär. Tinçiler bu usulyň Sowet Bolşewik döwründen gelýän gynaw tejribeler bilen baglydygyny we zor bilen boyun aldyrmalaryň diňe türmelerde däl, uruk hassahanalarda, tag adamlaryň garşysyna hem ulanlyp gelinenligini aýdýarlar. Türkmenistan halkara hukuk toporlarynyň hasabatlarynda şol sanyny metduga datly boýunça hasabatlarda iň ýydaky orunlarda durýar. Ýurtda ýekejede garaşsyz neşir ýok we habar terişdeleriniň işi metdugatdan gazanylan üstünlükleri beýan etmegi talap edýän döwlet başlygyny tarapyndan hem ýyzgyderli tanqyd edilýär.